Ýaş nesli kimi taraplaryň terbiyelemek berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň esasy maksatlarynyň biridir. Hut şaýgylyk döwrüne şahsiýetiň esasy häsiýetleri, ahlak gymmatlyklary, watany bolan söýgüsi, milli däp desturlary hormaty, ata-babalarymyzyň ýol ýörelgilerine ygrarlyk kemale gelýär. Ýaşydakini çağlar döwre gatnaşan mehmanlaryň öňüne konsert maksatnamasy bilen çykyş edip, özleriniň dörejilik başarnyklaryny görkezdiler. Bedelen arşanyň ýanyna çağlar şahiranylyk bilen goşgy okudylar. Joşgyny tantlary edýdi watanymyzy döwlet başlarymyzyň hemem gahrman arkadağymyzyň durmuşa geçirýän beýik işlerini wasp edýän şeýlede täzil bayramçylygyna başlanan aýdymlary ýerine ýetirdiler. Çağlar öýlerine ýürütüleşdirilen mekteplerde we mektep internatlaryna terbiýelenýän ýaş türkmen sanlyň döwre we bilim almak üçin mümkinçilikleri döretmek, hormatly prezidentimiziň başçylygyny durmuşa geçirilýän halkara hukugynyň umum ikrar edilen kadrlaryny, insanperwerlik ýörelgilerini esaslanýan döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Ýurdumyzda howanlarlyga mätäs çağlar ýetiderli üns alada bilen gurşalýar. Bu wagtda halkymyz asyrlyň dowamyny nesle geçip gelýän ýörelgiler kemale getiripdir. Häzirki döwürde bu ýörelgiler öz aýdyň beýany tapýar. Şuna gahrman arkadağymyzyň başlanjy bilen döredilän Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanlarlyga mätäs çağlary himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasynyň alyp barýan işlerine möhüm orun degişlidir. Munyň özü garaşsa da beýtarap watanymyzda ýaş nesliň aýratyn üns alada bilen gurşalýanlygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Bugün uly arçanyň ýanyna bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Döwletler köşgünine terbiýelenýän çağlary täzil bayramçylyk bilen gutlamak üçin bu ýere aýazbawy we gar pamyk geldiler. Döwlet başlarmy Serdar Berdimuhammedowyň ýygyderli aladasyny netijesinde çağlaryň köp taraply ukyp başarnyklaryny açyk bilmekleri üçin ähli şertler döredilýär. Döwletler köşgünine çağlar döwür we bilim almak bilen bir hatarda durly hünärlerim el alýarlar. Bu bolsa olary mektep tamamlap durmuşa önemli gadam urmaklaryny şert döredýär. Olar şekilleniş sunugynyň saz çalmagyň inçe tärirlerini öwrenýärler. Sportyň durly görüşleri bilen meşgulanýarlar. Dawranyň ahyryna ýaş zekinler aýazbawy hemem gar pamyk şeýlede türkmen halk dörejiliginiň dünýä halklarynyň ertekleriniň gahrmanlary bilen bilelikde owadan arçanyň daşyndan aýlanyp aýdym aýtdylar. Hormatly prezidentimiziň hemem gahrman arkadağymyzyň adynyň sowgatlaryň goşulmagy çağlaryň toý şatlygyny hasam belende götürdi. Döwletler köşgüne terbiýelenýänler döwlet başlarymyza hemem gahrman arkadağymyza bagtyar çağly üçin şeýlede özleri barada edilýän ýetiderli alada üçin tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemem täzil münasibetli en gowy arzuwlaryny gutluglaryny aýtdylar. Gahrman arkadağymyz, arkadaly gahrman serdarymyz. Berkira döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe biziň her bir günimiz ýatdan çykmajak şatykly wakara beslenýär. Anha bugün hem täze 2024-nji Pähim Paýhas ummany Magtumul Pragylynyň ilkinji gününde täzir sowgatlaryny iýerip bizi diýseň beýenlerdiňiz. Bizi ýollan täzir sowgatlaryňyz döwletler köşkümizin çağlarynyň ählisiniň göwn hoşuny kanatlandyrdy. Gahrman arkadağymyz, arkadaly gahrman serdarymyz. Biz her adymda siziň biýmeci aladalaryňyzy duýup ýaşar. Döwletler köşkümizde biziň döwra bilimdir terbiýe almamyz. Hemme tarapdan sazyşykly, ösen, kämil şahsiýetler bolup ýetişmegimiz üçin ähli şertler döredilen. Gahrman arkadağymyz, arkadaly gahrman serdarymyz. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik tutýansy. Niçeňiz elmi dama rowaşykly etsensin. Arkadaly gahrman serdarymyz, gutly bolsun şanly täzeliňiz. Baxt bilen tüňmäkni duymak, iňlik söýüdür watan söýmek. Nene maşatyk bilen beýenmek, arkadaly gahrman serdarymyz, gutly bolsun şanly täzeliňiz. Başyňyz diýpan elleriniz kerem, awlum oýunyp diýen dilleriniz kerem. Bize bu ajaýyp durmuşy beren arkadaly gahrman serdarymyz, gutly bolsun şanly täzeliňiz. Şeýlede bu ýerde medeniýet we sunugat usatlarynyň çykyşlaryna da giň orun berildi. Çykyş eden başy sazanylar hormatly prezidentimiziň başçylygyny ýurdumyzda amal aşyrýan tutumly işleri belentden wasp etdiler. Ýerine ýetirilen çykyşlarda gahrman arkadağymyzyň hemem arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzy has belent sepkitlere ýetirmekde alparýan tutumly işlerinde uly üstünlikleri arzu etdiler.